Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň fonuny ýyla tarasyna pahalçylardan, tebiplerden we porhanlardan haray gözleýän adamlar köperýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýyla tarasyna ýoň bolan şeýle meýilleriň jekmejekliklerini öwrenýärler. Synçylara görä däp desturlary berk eýerýän konserwatiw türkmen jemgyýetine köplenç yrymçy adamlar şol sanda käbir döwlet guruluşçylary kömek sorap pahalçylaryň we tebipleriň kapısına barha köp barýarlar. Ilmi subutnamalardan mahrum bolan ezoterik hyzmatlar azatlygyň habarçylaryna görä dürli kynçylyklara sede bar bolan adamlar üçin çykylgy kapysyna. Bu hyzmatlardan girdizi gazanýan adamlar üçin bolsa düşewüntli gazanç çeşmesine urulýar. Hal kırımlaryna baý bolan türkmen jemgyýetine geljekden habar berýänliklerini öňe sürýän pahalçylar täze usullary işe girýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy sewitleriň birine soňky ýyllarda telefon arkaly pahalatýan pahalçylaryň rowa çalýanyny habar berýär. Bizim sevitimizde palçıların ve tebipleriň hyzmatlaryndan peýdalanýan adamlar gaty kän, öňküsünden köpelýär. Hatda indi telefon arkaly hem palatyp berýärler. Palçylaryň telefon belgilerine 15-30 manat pul geçirseňiz, ol siziň täleňizden habar berýär. Diýip bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan tebipleriň we pahalçylaryň hyzmatlaryny kanun taýdan gadagan etmeýär. Ýöne olaryň işleriniň mahabatlandyrylmagy kanun taýdan gadagan edilýär. 2016-njy ýylda güýje giren mahabat hakynaky kanun ýurtda ekstrasiýanslaryň, pahalçylaryň we şoňa meňdeş tebigi bolmadyk hukuklary eýe bolanlyklaryny öňe sürýän adamlaryň hyzmatlarynyň mahabatlandyrylmagyny gadagan edýär. Muňa garamazdan habarçylarymyzyň öwrenen maglumatlaryna görä hatda howpsuzlyk gulluklarını işleýän döwlet gullukçylary özleri üýtmelerinde özleriniň ýüz tutýan pahalçylary barada gurrun berip olaryň işlerini gytaklaýyn mahabatlandyrýarlar. Ödegine käbir pahalçylarym howpsuzlyk gulluklarynyň işgärleri bilen hyzmatdaşlyk edip olar bilen öz müşterileri barada maglumat alýarlar. Käbir palçylar organ işgärleri bilen bile işleşýärler. Olar informasiýa toplap, organ işgärlerine iýerip durýarlar. Şol sebäpden olara hiç kim adar bermeýär. Diýip bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosy habarçylarymyz bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylaryň, galbertede pahalçylaryň we tebipleriň howpsuzlygyny gödeňinde tutup olaryň ýaşaýan vilayatlarynyň adyny aýan etmekden saklanýar. Organ işgärleri toýda ýa-da üýşmeleňde bir palçynyň gurruny etse, şol palçy bir näçe ýyllap ýygnap bilmedik müşterisini bir aýa ýetmän gysga wagtyň içinde ýygnaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeti gurrun berýär. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri türkmen häkimetleriniň tebiplerden ygtyýarnama talap edýänliklerini habar berýär. Neşre görä apreliň başlaryna Rewap vilayatynyň Çowdur geňeşligine polisiýa işgärleri bir tebibiň öýüne baryp ondan Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senawaty ministrliginden ýörüýte ygtyýarnama almagy talap edipdirler. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýylan tarasyny öwliýälere, goramçylyklara, gadymy galalara baryp dilek edýän, şeýle ýerlerden haray gözleýän adamlaryň köpelýänligini habar berýär. Maglumaty görä her öwliýanyň bir ugry ýardym berýänligini inanylýar. Ýerli ýaşaýjylar meselen bergiden aňtat edilmek üçin bir öwliýä, sewdany sürmek üçin başga bir öwliýä çoknýarlar. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä gonamçylyklara baryp şol ýeriň topragyndan gum alýan we alan gumuny öýüne saklaýan ýa-da gonamçylykda öýüp oturan bir agaja mata daňyan. Mata daňan agajynyň aşagyndan geçip çeýlesiniň açylýan ona inanýan adamlar bar. Hatta bäwejikleri hem gonamçylygy eltip bir ýatan bendäniň daşyndan aýlaýarlar. Diýip ýerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Ezoterik hyzmat hödürleýän pahalçylar ýa-da özleriniň tebigi bolmadyk ukyplary eýedigini öňe sürýän ekstrasiýanslar we beýlekler öz müşterilerini geň taň rituallary berjaý etmäge iterýärler. Palçylaryň tawşyrygyna eýerip gonamçylyga surat gömüp gaýdýan adamlar bar. Käbir adamlar kelle sığmajak ırımlary ýerine ýetirýärler. Olar oýunjak awtolog, açar, gulp, iňewajak, ilik, gurjak, kiçijik sallançak we aşyk ýaly bir topar düşnüksiz zatlary gonamçylyga goýup gaýdýarlar. Şol zatlaryň üstü bilen arzularynyň hasyl boljagyna inanýarlar. Diýip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Näse adamlar gonamçylygyň gumuny endamyna çalýarlar.
diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. İşan mollalar, palçylar we beýlekler öz hödürleýän hyzmatlar üçin dürli nyrh kesýärler. Nyrh soraýan işan mollalaryň we palçylaryň tölegleri 300 manatdan 5000 manada çenli ütgüýär. Ýöne habarçymyza görä nyrh soramaýan, özüň göwnünden çykaranyny beräý diýen palçylarym bar. Özüniň azatlykdan mahrum edilen ýakyny howsarynyň ýurtda wagtyl yglan edilýän günä geçişlige goşulmak üçin mollalary 2000-3000 manat meşberine töleg töläp doga tumar alýan raýatlarym bar. Hökümetdäki adamlar şol tutsagy rehim şepaat etsin diýip mollalary doga okudýarlar. Diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan adam başyna düşýän tutsaw sany boýunça dünýä ýurtlarynyň arasyna iň öňdäki orunlary eýelýär. Habarçymyza görä ýurtda hödürlenýän saglyk hyzmatlarynyň bejerigi alyp bilmedik adamlar ýa-da bejerige gurby çatmaýan adamlar halk emlerine ýüzürýärler we tebiplerden haray gözleýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti ýurt raýatlarynyň döwrewap medisina hyzmatlary bilen üpçün edilýänini gaýtalaýar. Garyplyk, saglyk hyzmatlarynyň gymmatlamagy adamlary tebiplere ýüz tutmagy iterdi. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Olar käbir lukmanlaryň öz näsagyny bejerip bilmän olary halk hemlerine synap görmegi maslahat berýänligini, bu ýagdaýyň tebipleriň rowaşlanmagyna täsir edýänini aýdýarlar. 2 ýyl mundan öňki Türkmenistanyň öňki prezident Gurbanuly Berdimuhammedow koronawirusa garşy öz ilatyna üzerlik tütetmegi maslahat berip halkara derejesine meşgurluk kazandy. Galibertede Türkmenistanyň öňki prezidenti derman ösümliklere bagyşlanan bir näçe tomluk kitabyň awtorydyr. Berdimuhammedow her täze ile gadam musulmanyň öň ýany döwlet telewizionyny geljek ýyl barada özüniň astrolog çaklamalary bilen çykyş edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitlerdäki döwlet edaralaryny işleýän adamlaryň arasyna wagtyl paýtagat Aşgabatdan berilen barlyklardan halas bolmak üçin mollalara, palçylara çokunýan, olara töleg töläp doga alýan adamlaryň bardygyny habar berýär. Türkmenistana para bersen köp meseleni palçylara ýüz tutmazdan çözüp bolýar diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Adamlar öz durmuşyny palçylaryň üstü bilen ýeňletmek isleýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Biz bu maglumatlar boýunça Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi har bilen söhbetdeşlik geçirdik. Gelin häzir şo söhbetdeşligi dinläliň. Hudaýberdi Türkmenistanyň ilat arasyna ýene şol palçylaryň, tebipleriň meşgurluk kazanyp başlandygy barada habarlar bar. Ilatyň has köp palçylara ýüz tutýanlygy barada, tebiplere ýüz tutýanlygy barada öz durmuş aladylary bilen şeýle maglumatlar bar. Indi ýani şu barada bir makala habarym dinledik. Siz synçy hökmüni Türkmenistanaky şu soňky meýilleri näýil garaýaňyz? Näme sebäpden ilatyň arasyna şeýle palçylar, tebipler has köp meşgurluk kazanyp barýar? Olu maglumat yetmezliginden, ýagny maglumatyň ýapyklygynyň ýüze çykýar. Meselem, şol islendik bir mesele barada kadaly ýurtlaryna telewizionyada ýa-da gazet jurnallarda giňişleýän maglumat berilýär. Şol uğurdan bilermenler çykyş edýärler. Şolar öz pikir garaýşlaryny aýdýarlar. Meselem, Türkmenistanyň öňki prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň sanlara ynanmak häsiýeti bardy. Meselem 7lik sany şolar ýaly bir uýmak, şoňa ynanmak. Şol mesele boýunça bilermenleriň pikiri soruldy. Şonu bilermenler Berdimuhammedowyň dünýä garaýşynyň çäklidigini, şol sebäple şol sanlara ynanýandygyny aýdyp berdiler. Edil şolar ýaly bilermenler gerek. Olar telewizionyada köpçüliklerin habar beriş derişlerinde çykyş edip şol ýagdaýy düşündirmeli. Ýöne şeýle ýagdaý ýok. Meselem adam näme üçin palça ýüz tutýar? Ol özüniň meselem bir ýeten zadyny, ogurlanan zadyny ýa-da bir özüniň garaşýan zadynyň boljokdugyny, bolmajokdugyny bilmeýänligi üçin bir nämelim ýagdaýda ol palça ýüz tutmaly bolýar. Onuň başga onuň ýüz tutary ýeri ýok. Egerde kadaly ýurt bolsa, eger şol adam kanun boýunça hereket edip bilýän bolsa, kanun boýunça öz hak hukugyny talap edip bilýän bolsa, ol palçynyň ýanyna barmaýar. Şonuň bilen birlikde tebipler hem şeýle. Tebipler köplünç milleti aldýarlar, olary aldyga salýarlar. Olaryň maksady gazanç etmek. Bizim owamyzda bizim goňşymyz derisinden rak keseline uçurady. Marda gün gaty güýçli, ýokary ysy, şol ysy howada, kombaynda, buğdoý ýörýän kombaynda işlemek bilen ol özüni kesel aldy, şeýdem ýarawsyz boldy. Soň şol näsaga
barıp garrygalada bir tebibiň bardygyny, şol tebibiň rak kesellerini bejerýändigini aýdypdyrlar. Şol agasyny mejbur etdi tebibiň ýanyna özüniň alnyp gidilmegini. Bir tebibiň rak keselini bejermejegi belli ahirin. Sebäbi bütün dünýä boýunça şol urdan iş alınıp barylýar. Bir näçe işler edildi, bir näçe öňe gidişlikler var. Ýöne oňa garamazdan şol yaramaz keseliň öňe doly alnanok, ony haýsydyr bir dag içinde oturan tebibiň bejermejegi belli. Ýöne millet şoňa inanmagy mejbur bolýar. Sebäbi onda başga çäre ýok. Şu ýerde onu häkimetlere nähili jogapkärçilik düşýär. Şeýle ýagdaýdan habarly bolup, şeýle ýagdaýyň dowam etmegine ruhsat berilmegi häkimetler nokdaý nazaryndan size nähili pikir dörýär. Siziň özüňizem sözüňiz başyndan hatda döwlet başlygynyň derejesinde şeýle ırımlaryň ýoň bolup barýanlygyny, özüniň kesgitläň sanyny bil baglaýanlygyny aýtdyňyz döwlet başlygynyň derejesinde. Häkimetlere nähili jogapkärçilik düşýär siziň pikiриňizçe? Jogapkärçilik, uly jogapkärçilik düşýär. Ýöne häkimiýet gowşok. Häkimiýet oňa garşylyk berip bilenok, gaýtawl berip bilenok. Meselem öňrä 80-nji ýyllaryň ortalaryna çärjewde bir gyz döredi, ýaş gyz 7-nji ýa-da 8-nji sınıf okuwçysy, ol palman. Mektepden gelenden soň aýratyn egin eşik giýär eken, bir hili bir ýuka ak eşige girýär eken, soňam palmanlyk edýär eken, öýüniň başy giden nowat adamdan hümür. Şol gyzyň ýanyna baryp bir psikolog bilen birlikde jurnalist Abdurreşit Taşew gurrundeş boldy. Şolaryň gurrunlary Lewabyň Welaýat gazetine çap boldy. Ol gyzda hiç hili bileti geljilik ukyby ýok eken, ýöne çakçen bilen aýdýar ol. Şol gyz paş edilenden soň ol gyz öz palmanlygyny goýdy. Ýöne adamzat, adamyň içinde her hilsi bolup biler. Bir aýratyn ukyby eýe adamlarym bar. Şeýle meýiller köpçülikliň häsiýeti iyi bolan ýagdaýynda siziň pikiriňizçe jemgyýet derejesine nähili netijelere ýol açmagy mümkin? Bir agyr ýagdaýda, gaty agyr ýagdaý, şol ýagdaýyň agyrlygyndan gelip çykýar. Käbir zatlar meselem belli bir döwürde gerek bolýar. Käbir zatlaryň düýünden geregi ýok. Meselem palmançylyk ýa-da tewipçilik diýen ýaly. Ýöne uruşyň ýa-da izçiler bolupdyr, iz çalýan adamlar bolupdyr. Şolar iz çalyp şol owadan ogurlanýan mallary gözlemekde bir öz hyzmatyny görkezdirler. Bir bellemeli zat şu döwürde adamyň eline zat ýok, hojalygyna zat ýok diňe adamyň mal bar, mal, sygyry, goýuny, geçidi şoňaly. Şonun ogurlar ogurlaýadylar. Şondan başga ogurlamany zat ýokdy. Ýöne izçi adamlar şol ogurluğun nire gidendigini, kimin ogurlandygyny, kimin ýygyna, kimin aýak ýygyna meňdeşdigini keskitläp bilipdirler. Sebäbi o döwürde başga bir dermi işi ýok. Ýöne soňu bilen ol organ işgärleri şol işleri öz üstüne alandan soň ýyşçylaryň hyzmaty öz-özünden aýryly, öz-özünden ýok boldy. Hudaý berdi, ýene bir gezek gaýtarap sorasak, şeýle meýiller jemgyýetiň çykylgysyzlygyndan habar berýän bolup bilermi? Hut şondan habar berýär, hut şondan jemgyýetiň çykylgysyzlygyndan, jemgyýetiň başga ýol tapman, şol adamlara ýüz tutmagy mejbur bolşundan şeýle adamlar, şeýle palmanlar ýa tewipler ýa şoňaly bir biletgeljiler ýüze çykýarlar. Olar milletiň şol ejizliginden peýdalanyp gazanç edýärler. Gepleşimde gatnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun Hudaý berdi. Sizem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş sag bolun.